Türkmenistan 3 ýyldan soň saglyk tähitçilygy babatynda türkmenleriň arasynda uly meşhurlyga eýe bolan Hindistan ugru boýunça dowamly uçur gatnawlaryny dikeltdi. Sol bir wagtda çäklendirmeler wagty Hindistanda ýok bolan türkmenleriň garyndaşlary merhumlaryny watanyna getirmekde henidim kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylda ýatyran halkary uçur gatnawlaryny tapgyrlaýyn dikeldip, martyň aýagynda deli ugru boýunça hem ýygyderli uçur gatnawlaryny ýola goýdy. Hepdäniň dowamynda bir gezek ýekşenbe güni amala asyrylan uçuryň biletiniň bahasy 5600 manat töweregi möçberinde ketiplendi. Saglyk bejergisini almak üçin Hindistana gitmäge synanşan raýatlar bu gün orta gün dogor Aziýa döwletine dowamly uçar gatnawlarynyň ýola goýulmagyna köpden bäri garaşdylar. Olaryň arasynda esasan düwnük we bagyr näsazlyklaryndan ejir çekenler agdyklyk edýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämizi gurrun berdi. Ol Hindistanyň saglyk tähitçilygi babatynda türkmenleriň arasyndaky meşhurlygyny bu ýurtda saglyk hyzmatlarynyň bahalarynyň Türkmenistandaky bahalary bilen deňişdirilende pes bolmagy we saglyk bejerisiniň hiliniň ýokary bolmagy bilen düşündirdi. Galy berse-de pandemiýa çäklendirmeleri wagty hem zerur bejerge mätäç türkmenistanlylaryň ençemesi goňşy döwletleriň, hususan da Özbekistanyň üstü bilen Hindistana asmagy basarypdy. Sol pursat bu usul bilen delle asma üçin ýol çykdyjylarynyň $600 çelini golaýlaýandygy bellenipdi. Bu aralykda pandemiýa çäklendirmeleri wagty Hindistanda ýok bolan türkmenistanlylaryň garyndaşlary ýygyderli uçur gatnawlary ýola goýulsa-da, merhumlaryny watanyna getirip bilmän kösenýärler. Tanışymyň ýakyn hosarlarynyň biri geçen ýyl Daşkendiň üstü bilen dele gitdi. Ýöne bejirge kömek etmedi, ol ýoguldy. Şol pursat Türkmenistan bilen göni gatnawyň bolmanlygy sebäpli ony watanyna uğradyp bolmady. Netijede yerli düzgünlere görä onuň jesedi ýakyldy. Merhumyň delidäki hosarlary soňra Dogduk owasynda ýere berer diýip onuň külüni toplap aldylar. Diýip çeşmämiz gurrun berdi. Emma merhumyň ýakyny delide Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçuryna minjek bolanda, oňa içerki düzgünlere salgylanyp jesediň külüni uçuryň bortuna geçirmäge ruhsat berilmedi. Mundan soň ol Hindistandan Türkiýe uçup, sol ýerden hem ýük taşıyan karga kärhanalary arkaly jesediň külüni Türkmenistana iwermek kararyna geldi. Deleden İstanbul'a çenli çykdyjylar $850 çemesine golaýlady. Emma öňünden habarlaşylan kargo şirketleriniň hiç biri adamyň külüni kabul edip bilmejekdiklerini aýtdylar. Şol sebäpli tanışymyň ýok bolan hosarynyň külü hem ýat ýurtda galmaly boldy. Ol bu ýagdaýlara duçar bolan başga da ençeme Türkmenistanlyny bilýänligini hem sözüne goşdy. Diýip çeşmämizi belledi. Türkmenistanda soňky 10 ýyllyklaryň dowamynda lukmançylyk hyzmatlarynyň gymmatlygy we hyzmatlaryň hiliniň pesligi ýurdun raýatlaryna saglygyny bejertmek üçin Hindistan, Türkiýe we Russiýa ýaly beýlik ýurtlara gitmäge mejbur etdi. 2020-nji ýylyň 17-nji martynda Türkmenistan hökümeti koronawirusyň ýaýramagy bilen baglanyşykly daşarky dünýä bilen ýolugçy uçur gatnawyny düýbünden kesdi. Ýurdun müňlerçe raýaty sol sanda ýurtasynda bejerge alýanlar öýlerine dolanmak mümkinçiligini doly ýitirip ýat ýurtlarda galdy.